Salam ildeşler! Şu gün 2024-nji ýylyň 28-nji sentýabry hepdäniň hem şenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Şu günki biziň çykyşymyzyň temasy Türkmenistan döwletiniň we türkmen halkynyň garaşsyzlygy boýunça biz size ýaňky gürrüň etjek bolýarys. Ine şu gün meniň bilen şu çykyşymyzda şu platformada Konstitusion sentriň ýolbaşçysy Muhammet Düýeji çykyş edýär. Muhammet Düýeji siziň bilşiňiz ýaly köp ýyllardan bäri menden hem öň ýaňky çykyş edip gelip türkmen halkynyň aladasyny edip gelýär, türkmen halkyna azatlyk berjek bolup göreşip gelýär. Muhammet aga salowmaleýkim. Salamaleýkum waleýkim essalam salam watandaşlar. Muhammet aga biz gepleşige başlamasak men birki sany wideo görkezjek bolýan. Onsoň biz gepleşigi dowam etsek nähili görýäňiz? Myrat aga men birje zady aýtjak şu wideo görkezmeden öňçe eger rugsat berseň. Aýdyň aýdyň. Birinjiden bütün watandaşlar ýaňy Myrat bir topar aktiwistler onuň öňünde Türkmenistanyň posolstwasynyň öňünde Waşingtonda Türkiýe döwletiniň posolstwasynyň öňünde protest geçirdiler. Öz watandaşlarymyzy Türkiýeden zor bilen Orsýetden, Türkiýeden zor bilen Türkmenistana deportasiýa edilen adamlar hem türmedäki ýatanlar, olara türkmen döwleti azar berýär, şolary goldap, şolaň sesi bolup, şo taýda çykyş etdiler. Men birinjiden şolaň hemme aktiwistlerden öz adymdan örän minnetdar. We her bir adamam şuny ýanak bolmaly. Eger biz ýurdumyzyň aladasyny etsek, ýurdumyzy hormat goýsak, öz halky üçin öz hak-hukugyny gorap, konstitusiýa ýoly bilen öz hak-hukugyny goraýan adamlary biz goldamany öwrenmeli, bilmeli, şony hem yzygiderli etmeli. Biz eger dünýäň ýüzünde elimizden gelen zady şul ugurda etsek, hiç bir Türkmenistany dolandyryp oturan döwlet ýolbaşçylary şu günki ýanak halkyny äsgermäni, konstitusiýany äsgermän eden-etdilik edip bilmeýärler. Şol üçin şu zatlary etmeklik biz aňyrdaky döwletleň kanuny hereket etmegine-de göni täsirini goýup bilýär. Şu güne çenlinem biziň ýurdumyz dolandyryp oturan jenaýatkärler halkyň üstüni depeläp, namysyny, weždanyny depeläp, biziň halkymyzy gulçulyga mejbur edip, biziň halkymyzy çala bir zat ogurlyk etdi diýip türmä basyp, türmede olara azar berip, hökümet içindäki işleýän adamlara doly aýlyk tölemäni, olary jenaýata mejbur edip, soň olary şantaž edip iş etdirmekleri, iň soňunda-da türmä basmaklary bir zatdan ybarat. Biziň halkymyz protest etmäni oňaralar. Şol üçin biz şu protest etmäni oňarmaly, şul ugurda öňe çykan adamlary goramana-da oňarmaly. Her bir syýasy adam, her bir syýasy partiýaň borjy şundan ybarat, şolary goldamakdan. Şo zady edibilmedigimiz üçin şu günki gün biziň döwletimizi dolandyryp oturanlar şeýle binamys, biwejdan bolup çykdylar. Şu wagt 30 ýylyň içinde hä daşary ýurtda bir topar prawozaşitnik dörän bar, partiýalar bar, ministrler, bankyň başlygy nem ogurlap pul ogurlap gelenler bar özlerini oppozisiýa diýip oturanlar. Şulaň garyndaşlaryna azar baryny berdiler. Öldürdile, ýençdile, wurdyla, hemme garyndaşlary türmede ýaty. Ýöne daşary ýurtda siziň edişiňiz ýanak. Biziň aktiwistlerimiziň edişi ýanak posolstwalyň öňüne-de barmadylar, gahar-gazaply herekedem etmediler. Öz garyndaşlaryny goramak üçin hem hiç ýaňa barmadylar. Diňe mümkin otak-butak hat ýazan bolsunlar, haýyş eden bolsunlar, özleri gizlenip ýatyp. Hat ýazanyň bir köpük Eger yzynda gahar-gazap görünmese, eger yzynda aýnalary döwmeseler baryp onuňkyny, eger islegi hak bolsa, gahar-gazabyny görkezmänem öwrenmeli biziň halkymyz. Dogry, aýnasyny döwmeklik hawa, seni ştraf ederler, ýöne garyndaşyňy öldürýän bolsalar aňyrda, sen şony etmeli gorkup ýatmaly-dä öýüňde. Şony etmedik adamlar indi häzir öňe çykan adamlara Siz eýtýäňiz, beýtýäňiz diýip dil ýetirjek bolýarlar. Men şolar üçin siziň eden işiňizi, siziň toparyňyzyň eden işine örän uly hormat goýýan. uly ähmiýeti bar. Şuny biziň obşestwamyzda, biziň ýaşlarymyzyň arasynda däbe öwrenmeli. Biz hemme toparlar, tapawuty ýok näme pikir etýär. Öz hak-hukugyny gorap öňe çykan adamlary biz goramany öwrenmeli. Sag boluň ýene bir gezek Myrat aga, hemme siziň toparyňyzdan, şoňa gatnaşdylardan ýene-de men minnetdar, ýene bir gezek. Sag boluň. Menem öz gezegimde şu DWT halk hereketiniň agzalaryna we beýleki aktiwistleriň agzalaryna, ine Talyp bar, ýaňky ekranda görünmeýän oglanlar bar, şu zatlary gurnan oglanlara hemmäňize köp-köp taňryýalkasyn. Biz halkymyz üçin edýäs, biz halka motiwasiýa berýäs. Amerikada, Warşawada, Ženewada, Parižde nirde beribilsek berýäs. Ine şul ýaly hiç bir döwletde oppozisiýa ýok. Şul ýaly biz ýaly yzygider dürli döwletlerde öz halkyny motiwasiýa etmek üçin, öz halkyny goldamak üçin protest edýän ýok. Diňe bir ýerde edýärler ýa başga ýerde edýärler, şonuň bilenem neme edýärler. Dogry, biz içinde etmeli, ýöne içine-de nesip bolsa şol günlerem geler. Muhammet aga, gepleşigi dowam edeli. Men bir sany wideo görkezjek bolýan gysga. Ýa mümkin bolsa. Ine hä, bir minut. Ine Gazagystanda aýal maşgalalar ýaňky nemäni bekleýär, ýollary bekleýär. Özem bular oppozisioneram däl, bular ýaňky neme-de däl, sadaja aýal maşgala öz isleglerini, öz nägileliklerini konstitusiýanyň esasynda ýoly bekläp, protest hökmünde edýärler. Üns beriň, Gazagystandaky türkmen neme, gazak aýallar. Ine üns beriň hormatly watandaşlar şular ýaly adamlar şular ýaly adamlar ne syýasatda ne jemgyýet işlerinde ökde ne düşünjeler ýaňky syýasatçylar ýaly elementarno konstitusiýa esaslanyp elementarno öz kanunlaryny öz haklaryny nägilik hökmünde aýdýarlar. Hi adam öldürdilermi? Ýok. Adamy ýaňky birini ýardylarmy, öldürdilermi, ýakdylarmy? Ýok. Köçä çykyp, ýaňky bir köçe düzgüni ýa bir zady saklap, adamlaryň bütin hökümediň ünsüni çekýärler, bütin dünýäň ünsüni çekýärler. Bolmasa, şul aýal maşgalalar öýde çagalaryna seredip, ýaňky agtyklaryna seredip ýören adamlar. Bular syýasatçam däl, arkasynda-da syýasatçy duranok. Ine, Türkmenistana biz galjak, bize lider gerek. Ine, şularyň arasynda lider barmy? Ýok. Özleri. Şonuň üçin biz lideriň lider diýip hemmämiz bolmaly. Hemmämiz diňe bize garaşyp dursaňyz, diňe bize neme etseňiz, onda öz ýaňky günüňizi, öz jan saglygyňyzy, öz geljegiňizi diňe bir adama baglaýaňyz. Ýok. Özüňiz çözmeli. Ine öýde çörek bolmasa, haçanda lider gelip bize çörek berer diýip oturmaly däl. Muny Gurban bilen ýaňky Nyýazow erbet öwretdi, gazy mugt etdi, çöregi mugt etdi, ony mugt etdi, ony mugt etdi. Gozganmaň, kanagat boluň, galan zady men ogurlap öz döwletimi gurjak diýip ýaňky ýatyrdy halky. Ýok, bize mugt zat gerek däl, bize müňden ýokary aýlyklar gerek, çöregem biz mežnarodny bahadan alybileris, Biz ýaşap bileris, beýlekiler ýaly şo pula biz daşary ýurda-da gidip, gezip bileris, biziň mümkinçiliklerimiz uly bolar. Şonuň üçin siz gowy aýlyklar almaly, bir realno töläp bilmeli, platižsposobny bolmaly we beýleki adamlaryň ýaly finans haklaryň bolmaly, finans mümkinçilikleriň bolmaly we finans ýaňky rezerwiň bolmaly. Ine şonuň üçin biz hökümede bagly däl, hökümet bize bagly, biz ony saýlaýarys. Şonuň üçin ine şul aýal maşgalalaram olar ýaly lider gözläp ýa institut okap syýasatçy bolup çykanoklar. Öz haklaryny öz obasynyň ýanynda köçäni bekläp goraýar. Näme üçin biz şony edemzok? Näme üçin biz şuny edemizde watan dönügi bolýas ýa-da watan ýaňky watany masgara edýäs ýa watany neme edýäs? Ýok. Ine şular şuny aýdyp hökümedine üns çekdirip ýa hökümede üns çekdirip problemalaryna çözdürýärler problemasyny. Şu zatlar Fransiýada-da bar, Amerikada-da bar, hemme ýerde-de bar. Ine haçanda Fransiýada biz ýaryşa gidenimizde şular ýaly protest bolanda, žoltyý žilet diýýär. Duruzdylar. Bizem şony geçjek bolsak, ýaňky biz gijä galýas. Ýöne içindäki maşynyň içindäki hemmeler geçende sag bolsun aýdyp, sag boluň edýän işleriňize. Biz garaşarys hiç, biz çykyp bilemzok, ýöne biz garaşarys. Problema ýok. Hökümediň ünsüni çekmeli, gaty dogry edýäňiz diýip, gaýtyp olara minnetdarlyk bildirdiler. Görýäňizmi? Gyssansaňam, şol adamlar seň wagtyň bolmansoň köçä çykyp, üns çekip, ýaňky kanunlary işletjek bolýarlar, biz olara sag bolsun aýtmaly. Bular paçti prawozaşitnigiň işini edýärler. Näl Muhammet aga, şuňa nähili seredýäň sen? Myrat aga, gözde ýaman gowy gürrüň gozgadyň. Gözde men bir ýene bir mysal urjakda, gözde Izrail şu wagtlam Izrail bir kiçi döwlet, 6 million naseleniýe. Özem territoriýasam kiçi. Töweregem gözde Siriýa, Liwan, Ardeniýa, Ýegipt, o gapdaldan Gaza hemmesi şu terroristleriň toparlaryň ýygnanan ýeri hemmesi gabap alan. Duşmanlary özi ýeke. Özem iki sany uly Iranyň gollaýan Hamas terroristik topary i Hezbollah nemesi ýüz müňlerçe raketasy bar. Taýyn. Hemişe-de aýdyp otyr Izraýyly aýyrjak diýip. Şu wagt uruş gidip otyr. Onda-da Izraýylyň içinde günde miting bar. Günde miting bar. Özem urşa garşy mitingler. Natanýaga garşy çykyş etýärler. Öýüne çozýarlar. Bir adam tutdulamy? Gözde uruş gidip otyr, how, siz eýtmäň diýip aýdan barmy? Gözde halk hemişe sözüni aýtmaga haky bar. Aktiw bolmaly. Eger bir döwletiň içinde, eger bir döwletiň içinde halkyň köçä çykmana, öz protestini geçirmäge, öz jemgyýetlerini döretmäge, syýasy topartlaryny döretmäge, azat metbugaty ýapýan döwletlerde onsoň adamlar nirä tarapa gitmeli bolýar? Isle-isleme ekstremizm tarapa gitmeli. Onsoň şu 70 ýyllap, onsoň 30 ýyl biziň öz ideologiýamyz e, marksist-leninistlik ideologiýada bir zady adamlara nemeden, eger sen syýasata gatnaşjak bolsaň, ýurduň, döwletiň işine gatnaşjak bolsaň, ähä sen hökmän syýasy partiýa döretmeli, hökmän ideologiýaň bolmaly, hökmän aý bir terroristik topar döretmeli, şon ýanak ponýatiýany biziň kellämize salan. Lideriň bolmaly. Ýok, olaň hiç haýsy gerek däl, ýaňky seň aýdanyňdan. Halk hereket etmäni, talap etmäni oňarmaly. Ähä şuny onuň ustawy şol. Onuň ustawy näme? Adam hukuklary deklarasiýa, ýagny ady eneden doganda azat dogýar. Ýurt şoňky aýtmaga, hereket etmäne, sözüni aýtmana, ýurduň içinde geçýän habarlary, azat habarlary almaga hakly diýýär. Ähä şu hakly bolsa şony beriň diýýär. Ýurduň içinde hiç bulaşyklyk bolmaýar. Terrorizm bolmaýar. Gaty dogry. Terroristik toparlar döremeýär. Duşmana hyzmat etmeýärler. Izraýylyň hiç bir Izraýyly görmersiň gidip Hamasy işlejek bolsun. Öz içinde garşam, Atanýaga garşy. Näme diý, sögýär, agzyndan gelenden sögýär. Ýöne hiç kim hiç zat diýen. Polisiýa-da şony goraýar. Ähä demokratiýa. Şol üçin hem bütin arap döwletler, bütin dünýä hiç zat edip bilenak Izraýyla ondan öte. Hemme zat ýakyp otyr, otlap otyr. Hiç kim sesini hem çykaryp bilenok. Güýçlüligi şondan ybarat. Halkynyň orny bar ýurtda. Kanun çykarmakda, sesini aýtmakda, köçä çykmakda, nalogyny töleýär, talap hem etýär. A biz bolsa bütin baýlygymyzy bir akmagyň eline tabşyrypdyr. Syýasata gatnaşma, lidere garaş. Kakoý näme lider, kim gelmeli? Özüň azat etmeli. Bar talap et. Eger şolara bir zat diýse, biz daşary ýurda şolary gollamaly. Men şol üçin aýtdym. Biz daşary ýurtda borjumyz. Hereket etýän, hakyny talap etýän, öňe çykýan adamlary oň kimligi bilen işimiz ýok biziň. Şolara hökümet bir zat diýjek bolsa, biz şolary goramany oňarmaly. Şony oňarybilsek, daşary ýurtda özem gahar-gazaply etmeli. Gözde Fransiýada ýaňy özüň gowy bilýäň. Fermerler neme edende gelip maşynlaryň tezeklerini getirip dworesiň öňüne dökdüler. Hawa jenaýat şol. Ýoly ýapdylar, demir ýoly ýapdylar. Hawa jenaýat. Ýöne şoňa bardylar. Näme üçin? Gahar gazabyny görkezýär. Ýöne şolara hiç zat diýenak, meselelerini çözdüler. Şol üçin bizem daşary ýurtda hökümet üns bermeýärmi? Hatymyza jogap bermeýärmi? Bar aýnalaryny döw. Bar sen beter sen ýöne ýol bilen kanun etmeýäň biz gahar gazabymyzy görkezmäni öwrenmeli. Aý hat ýazdym. men otap beýtdim. Olaň hiç peýdasy ýok. Bagyşla, şu näçe hat ýazsaň, eger şu gahar-gazaply hereketler görmese, şolar tualetde aýrylanýarlar. Bagyşlaň, şun ýanak, kim bolasyn? Joe Baýdene ýaz şeýle, eger yzynda güýç duran görmese, hiç zat etmeýär. Şol üçin biz ne lidere garaşmaly, ne beýleki döwletleň podaçasyna. Biz gahar-gazabymyzy görkezsek, hemmesiniň odan bir ýerine ot salnan ýana ylgap başlaýarlar. Meseläni çözjek bolýarlar. Şol üçin siziň eden hereketiňiz, biziň aktiwistlerimiziň eden hereketi, şony dowamly gahar-gazaply gollap, türmede-de hiç zat etdirmesizligini, Türkiýe döwlet indem beýläk biziň aktiwistlerimizi äkidip bilmer ýanak etmekligi, Türkiýe döwletiniň posolstwasynyň öňünde gahar-gazaply hereket etmegimiz ähä biziň elimizden gelýär, şonam etmeli, şo gahar-gazabymyzam görkezmeli. Şonam bolmasak, aglap oturarys öýde, aý alyp gitdiler-dä, näme elimden hiç zat gelenok, näme edeýin diýip oturarys. Ýöne siz etdiňiz, berekella size. Dogry. Muhammet aga, dogry. Kan kadr okaýyn hemişelik hemişelik ýaly ine Türkmenistanyň ýollary. Ine üns beriň Muhammet aga, şu ýol bolmaýan ýerden maşyn çalt gidýär we ýaňky nemesine barýar. Ýol ýok ýerden. Ýol bar ýerden biz ýaňky sürübem bilemzok, hiç zadam edibem bilemzok. Üns berdiňizmi? Aha. Ine, meniň pikirimçe her bir welaýat merkezinde Mary Mary, Daşoguz Daşoguz, Çärjew Çärjew, Balkan Balkan, ine Balkan Arkadag şäheri bolmaly diýip, ýaňky Arkadagdan pul alyp öz şäherini gowulaşdyrmaly. Şeýdip muny sypaýyçylyk bilen ýollary düzedäýmeseň, Arkadag öz Arkadag şäheri bilen gezip ýör. Bul adam Türkmenbaşy nemesine, ýaňky metjidine baryp sadaka berýär. Halk maslahat geçirip uly üstünlikler gazandyk diýýär. Biz ummasyz üstünlikler gazanyp adamlara medal beren bolýar. Näme üçin ýalan gürläp gezip ýör biz bilemzok. Ýöne ine şu ýaly ýollar Türkmenistanyň hakyky durmuşyny görkezýär. Ine ýaňy-ýakynda Fransiýanyň žurnalistleri baryp geldi Türkmenistana. Maňa materiallary görkezdiler. Hudaý saklasyn. Balkana barypdyrlar, Daşoguza barypdyrlar, o ýere bu ýere barypdyrlar. Ýaňky ýollary görkezýärler, jaýlary görkezýärler. Hudaý saklasyn. Ine şu şul maglumatlar bütin dünýä ýaýraýar. Sen gizläbileňok ony. Arkadag şäheri owadanja kartinka görkezip, gizläbilenok o zat, gizläp bileňok o zatlary. Şonuň üçin biz realno ýaşamaly. Ertekide ýaly fasadymyz kartinka, yzy bolsa ýaşar ýaly däl döwlet. 45 prosendi ýaňky Türkmenistany terk edip gitdiler. Olar ýaly bolmaly däl. Şonuň üçin men her wagt aýdýan, logistika, ýollar, birinji bilen zeýkeşler, kanallar, elektroenergiýa, gaz hemme ýeri üpjün etmeli. Onsoň Ikinji etap, metbugat öýleri, medeniýet öýleri, ýaňky poliklinikalar, bolnisalar, sadikler, mekdepler, institutlar, ýaňky şu zatlara üns bermeli. Sosial sosial obýektlere üns bermeli. Üçünjem bolsa, onsoň baý bolsaň, ondanam puluň galýan bolsa, sen halka kömek etmeli. Ondanam soň puluň galýan bolsa, onda sen Türkmenistanda Aşgabat şäherini super öňde gidiji sifrowoý tehnologiýaly şäher gurup bilersiň. Ýöne sen soňky proýektiňi başlap, entek o bir topar adam görgüliler 45 prosent adam daşyna çykyp, daşynda işläp, maşgalalaryny zordan ekläp gelýär. Ony etmän, göni ýaňky dördünji proýekte ýapyşsaň, onda sen ýa idiot, ýa-da edýän işiň bir akmaksyzlyk bolýar. Men-ä şeýle pikir edýän. Indi Murad aga. Bi Berdimuhamediň Nyýazowyň edýän zady bir zatdan ybarat. Ol diňe türkmen baýlygyny satyp, ozal jaý gurýan, köçe gurýan diýip, ýarpy puluny Putine, şony gollaýan adamlara, daşary ýurtda oň-muň ses çykmarýan Erdogana, oňa-muňa pul seçýär. Et, etýän ol ony maksada laýyklykda ýurdume gerekdir şo diýip edenok. Ýurdume edeýin diýjek bolsa, Indi Kanadaň içinde şu diki haýwanlara nahar bermek gadagan. Bilýäňmi näme üçin? Nämä esaslanýarlar şoňa? Şolaň diýä özi tebigatda öwrenip göreşmäne ukybyny podawlýat etýäňiz diýä. Hawa, ýitirmez ýaly. Hawa, özi gidip göreşip tapsyn. Özi gününi görsün diýä. A biziňkiler men mugt gaz bereýin, mugt o halkyň işeňňirligini podawlýat etýärler. Ýurduň ykdysadyýetiniň öňe gitmeginiň öňüne geçýärler. Indi şu meseläni, indi ýurduň baýlygy bar, nefti, gazy. Şony näme tejribeler bar dünýäň ýüzünde? Gowy halkyň bähbidi üçin, ýurdy ösdürmek üçin aýrylan, hol-a Norwegiýa. Norwegiýada Türkmenistan ýaly 6 6 million naseleniýesi bar. O 79-njy, 80-nji ýyllarda gaz, neft çykýar garaz. Ozan Shell kompaniýalary bilen dogovor etýärler. O dogovoram olaň özleri tapýarlar. Şony tapdan belli bir şertlerde. Ozan näme etýär? Ýörite bir şod açýarlar. Neftden, gazdan gelen pullary şo tada ýygnaýarlar. Oňa-da usilenny kontrol. Köpükmi köpük hemme zadyny. Şo tak gelýän puly ýöne rezerw du. Ony näme etýärler? Bir topar infrastrukturany döretmek üçin, daşary ýurtda uly kompaniýalaryň aksiýalaryny satyn almak üçin, daşary ýurtda beýleki inwestisiýa goýmak üçin şondan haýyrlanýarlar. Şoňa-da iň tejribeli adamlary goýýarlar. Şol inwestisiýa goýup, şondan gelýän pul bilenem öz halkyna mugt bir topar uslugalary okazaýat. Meselem, medisina besplatny, ýene bir zat, ýa öz e, e, okuwçylaryna pul mugt okutýarlar. Bir topar halka geljekde ösüşine peýda bolar ýanak zatlar edýärler. Dogry. Näçe trillion dollar şu wagt ýygnanyp şolarda pullu. Näçe trillion dollar. Baryp görüň, ol öwreniň. A biziňki bolsa ýerimiziň aşagyndaky baýlygyny bir topar haramzadalara paýlaýarlar. Boldy eden zady şol. A biziň halkymyza-da o tak pul ýok, bu tak pul ýok, gaýtam köçelerde polisiýalar mejbur etýärler, oň-muň gazananja puluny agzyndan alsynlar. Ähä şu haramzadalaryň edip ýören zady. Dogry. Bular baý halk gerek däl, bular şo kösenip ýören, ýaňky 100 dollara zar bolup ýören halk gerek. Ol halk öz azatlygyna göreşmez, diňe ýaňky iýmit tapmak üçin göreşer, başga zada göreşmez diýip, şuny ýaňky garyp ýagdaýda saklaýarlar. Ýörite. 33 ýylda biziň aýlygymyz 100 dollardan geçenok. O näme boldy? Näme näme biz etdik ýaňky hökümede hemme zatlar ösüp gidip otyr, bahalar ösüp gidip otyr, produktaň bahasy ösüp gidip otyr, biziň aýlyklarymyz şo öňki ýerde dur. Ine şoň üçin hormatly watandaşlar biz şu zatlary hökümede etdirmeli. Hökümet halkyň hyzmatkärleri. Olar hökümet üçin neme, halk üçin işlemeli. Görkezeýin ine Muhammet aga ýaňky efirden gitdi efirde bar ýöne ekrandan gitdi. Muhammet aga ýene bir wideo bar. Ba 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 ba. Ýene bir wideo bar. Gaty şu wideo meni tolgunlandyrýar. Gaty begendirýär. Bir serediň şuňa. Şu wideo. Ýaş gyzjagaz. Ine serediň. Aýdasym gelýär. Mugallymlar. Hä bir minut. Şu ýerde ýekeje bir zat aýdasym gelýär. Mugallymlar adam saýlap okadanyňyz üçin sag boluň. Şu taýda kime kime hormat hat berseň şo hormat hata mynasyp däldi. Şu ýerde ýekeje bir zat aýdasym gelýär. Ine üns berdiňizmi Muhammet aga? Garaz, ýaňja şu bir gyzjagaz mekdepde öýdýän, närza bolup, öz hakyny ulanyp, ýaňky, orta çykyp nägiligini bildirdi. Hany şul adam, şul ýaňky gyzjagaz şo ýerdäki bolup geçýän bikanunçylygyň ýüzüni açdy. Şol watan dönügimi ýa watan dönügi dälmi? Şo gyzjagaz näme etdi? Adalatsyzlygy görüp, Şu adalatsyzlyk bar diýip şony beýan etdi. Bar edenje zady. Muňa-da şul ýaly ýaňky biri köçä çykyp ýa-da biri häkimlige baryp öz hakyny talap etse, polis çagyrýarlar-da, polis polislerem näme çagyrsa, kim häkim çagyrýar şuny aýyr diýse, oň guly o halkam ýa häkimiň guly ýaly bolup, bul adamy ýa polis bölümine äkidip üstüne ýa depeleýärler ýa-da muny ýaňky häkimlikden aýryp zyňýarlar başga ýere. Biziň haklarymyz hiç ýerde ýaňky hormat goýlanok. Onam kim edýär? Polis, MHM. Ine şu ýaly ýagdaýlar Türkmenistanda bolup ýör Muhammet aga. Siz näme pikir edýäňiz? Biz düzetmek üçin. Gözde Myrat aga gözde ýer bilen göň ýanak tapawuty barda. Äş Kanadada meň gyzym okuwy gutardy. Onsoň ýygnagyna baraňda, onsoň şo taýda deputatlar gelýär, zatlar çykyş edýär. Bilýän aýtýan zatlary esasy näme? Üýtgetmeli diýýär. Ýurdy üýtgetmeli diýýär. Bize kemçiligi tapyp, ýüze çykaryp, aýdyp, şoňa çözgüt tapýan adam gerek diýýär. Bizde näme diýýär? Bizde a bizde öwdürýän adam gerek. Biziň okuwçylarymyz diňe prezident näme diýse şony öwmeli. Mekdebiň mugallymy näme diýse şoňa bolýar diýmäni öwrenmeli. Şonuň üçin bula nirede, ola nirede. Hawa. Şonuň üçin Türkmenistan ösenok, beýleki bütin dünýä jemgyýeti ösgüp otyr. Şonuň üçin bize aktiw halk gerek, sesini aýdyp bilýän. Şondan soň demokratiýa bolýar. Demokratiýany hiç kim getirip biler, ne Muhammet Düýeji getirýär, ne Myrat getirýär, ne beýlekiler getirip bilýär. Ony men getirjek diýip bara gasamjyk gelende-de ýugurdy talak gezdiler hemmesi. Saddam Hüseýinden tut ta Eýranyň Aýatullah Homeýnisine çenli. Ta Lenine çenli. Ta o Kubaň nemesine çenli. Iň arassasy Fidel Kastro diýeýinler, hiý bolmany milliardlap ogurlamady diýeýinler. Mümkin 15 million dollar ogurlan. Ýöne şolam ä bütin halkyny umumy hemmesini betbagtçylyga öwürdi. Dünýä siwilizasiýasyndan alyp galdy. Şol üçin bara hiç kim size azatlygy getirip bilmeýär. Diňe özüň azat bolup-da öz gorkyňdan öz ýurduňa eýe çykmasaň. Seň ýurduň biz özbaşdak diýip 52 gygyrasyl özbaşdaklyk ýok. Ola Putin hakyky özbaşdak bol, bol, e, boljak bolan döwletleriň üstüne waýenny çozgy etdi, öldürdi, bombid etdi. Şol üçin bir döwletli biz özbaşdaklary ýalan sözleýärler haramzadalar. Hemmesi Putina näme diýse bolýar diýýär. Putin Soýuzyň dargamagy iň e, ýalňyşlyk diýip hasap etýär. Indi siz hawa oturyp da hawa özüňize özbaşdak diýjek, ýalan sözleýär. Eger özbaşdak bolsa anyk halkyna erkinlik bersin. Halkyna erkinlik bersin näme? Ýaňky ýana gyjazla gelip hökümet ýolbaşçysy bolsun. Sözüni aýdyp bilýän adamlar, kritikowat edip bilýän adamlar, öz hak hukugyny gorap bilýän adamlar türmede ýatmalylar, şolary çykarsynlar. Haramzadalar ýalan sözleýärler ýurdumyz özbaşdak diýip. Bular özbaşdaklygy ýurduň mülküni eýelenip Putina, beýleki haramzadalara paýlamak üçin özüni özbaşdak diýip. Dogry. Ine, men ýene bir mysal getireýin. Fransiýada gaty ösen döwlet. Demokratiýa ösen, ýagny adam haklary, adam gymmatlyklary iň ýokary içinde reformalar etmeli, mundanam beter gowulaşdyrmaly, öňe gitmeli diýip ýaňky uly bäsleşik bar. Türkmenistanda bu haklaram ýok, hiç zadam ýok. Şu zatlary aýdýanam ýok. Onsoň näme üçin biz rezultata garaşaly? Näme üçin biz Türkmenistan öser, ine häzir kynçylyklar bar, öser. 33 ýyl kynçylyklar bar. Şu kynçylyklar çözülmedi. Şu 33 ýyllap kynçylyklar şu güne çözülmedi. Ikisem otstawka gitmeli. Ataly ogul. Çözülenok bular. Şu zada garamazdan ine açyk garaşyň häzir men dollar ýagdyraryn, men eýderin beýderin, men häzir siziň gazyňyzy satyp o ýerden ýarsyny ogurlap ýarsyny size getirerin diýip şo ýalan sözläp ýörler. Muhammet aga biz esasy temamyza geçeli rugsat berseňiz. Birinji temamyz ýaňky garaşsyzlyk Düýn Garaşsyzlyk baýramy geçdi. Şo Garaşsyzlyk baýramy Gurbanguly bilen Serdar bellediler. Sebäbi olar halkdan garaşsyz we Putine garaşly baýramyny bellediler. Indi türkmen halkyny alyp görseň, ýa umumy Türkmenistany alyp görseň, türkmen hökümeti prezidenti bilen garaşly Putine. Türkmen halky ýaňky Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowa garaşly. Diýmek, biziň döwletimizde garaşsyzlyk Elementleri bar-da özi ýok. Biz garaşly, halk bolup garaşly prezident bilen oňa. Näme diýse şo bolýar. Kanun bar ýok hiç kim seredenok. Üç sany bolmaly häkimiýet balans üçin döwletde döremeli bolmaly hökümet konstitusiýada bellenen hökümetler ýok. Ýüzüniň kartinkasy bar. Hemmesi Gurbanguly Serdaryň agzyna seredip dur. Näme diýse şony edýärler. Diýmek olaram garaşly. Hökümet Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowa garaşly. Şol iki adamam Putin näme diýse olara garaşly. Diýmek, ne döwledimizde garaşlylyk bar, ne hökümetde garaşlylyk bar, ne halkda garaşlylyk bar. Biz garaşsyzlyk üçin göreşip göremzok, biz gan döküp göremzok, biz der dek göremzok, biz gara üýşüp orta çykyp göremzok, biz üýşüp ýaňky köşgüň öňüne baryp biz garaşsyz diýip göremzok, garaşsyz diýip göremzok. Onsoň näme üçin bize garaşsyzlyk kellämize ýaňky ýagsyn? Näme üçin garaşsyzlyk bolsun bizde? Ýok bizde garaşsyzlyk. Birinji bilen türkmen garaşsyzlygyny almaly. Türkmen hökümeti, türkmen döwleti garaşsyz bolmaly. Şol dokumentde bar hakykatdan hem biz garaşly gitjek ýerimiz ýok. Ikinjiden neýtral bolmaly. Neýtral däl biz. Islendik döwlet bizi basyp ýör. Sebäbi biziň döwletimizi saklap duran adamlar çünki günde olar garaşly, çünki günde olar hiç zat edibilenok. Olar bizden saýlanan, gowusyndan gowusyndan saýlanan adamlar däl. Olar Putin tarapyndan bellenen adamlar. Şonuň üçin olaram Putin güýç bolansoň halka üns berenoklar, halkyň sesi çykanok. Köçe beklänok, bardygyny ýatladanok, hiç zat edenok, halka rasçýoda-da almaýarlar. Ine şonuň üçin biz halk bolup öňe çykyp, bizi haçan bir adam hasabyna görer ýaly nägiliklerimizi bildirmeli, kanunlary işletmeli, nirede adalatsyz, biadalatlyk bolsa, şo ýerde durmaly-da, şu adalatlygy gorap durmaly. Ine şondan başlamalyka diýýän. Siz nähili pikir edýäňiz, Muhammet aga? Aw, Myrat aga, bende birinjiden garaşsyzlyk neme 27-nji oktýabrda-da ol öňden gelýän o sowet döwründe-de Gaýgysyz Atabaýew dagy nemeden yglan eden Türkmenistan respublika bolany. Soňam onsoň 90 91-nji ýylda-da 27-nji oktýabr. Ýöne bu haramzada şonam üýtgetdi. Şonam üýtgetdi. Şonam üýtgetdi. Hawa, sebäbi garaşsyzlygyň nämeligini bilenakda, ponýatiýasy ýok. Watan ponýatiýa ýok, garaşsyzlyk ponýatiýa ýok. Diňe bir hazaýyna hyzmat etmek kellesinde bar. Onuň hemme zady üýtgedip otyr. Hazaýyn hem şeýle, özem şeýle. Hem bolmalysy şomka diýýär. Bu haramzada adam şol üçin muňa e, garaşsyzlyk o kagyzyň ýüzünde e, o gün diýse o gün bolýar, bu gün diýse bu gün bolýar. Ýöne indi Türkmenistanda garaşsyzlyk barmy? Hawa, dünýäde Türkmenistan garaşsyzlyk hökümet e, tanaldy, onuň agzasy şu bir syýasy üstünlik. Ýöne biz özümiz häzir öz ýurdumyza eýe çykamda. Bize hazaýyn bellediler. Aýratynam Putin gelenden soň. Putin hem dünýäde şu wagt Ukraina çozmagy o ýöne ýerden ne? Ol dünýäni şantaž edip öz ýadrny ýaragy bilen men öz wliýat etýän döwletlem ýagny bar gollap oturan diktatorlama svetnoý rewolýusiýa etjek bolmaň diýip. Şoňa goşulyşmaň, şolara zat diýmäň, şoly öldürse-de, gyrsa-da halkyny zat diýmäň diýip şert goýdy. Diňe şol üçin Ukrainanyň üstüne çozdy Putin. Şantaž edip. Bandit, banditskiý metod bilen şu döwletleri dolandyrjak boldy. Şol üçin hem bir indi Putiniň wsё gutardy dünýä indi. Öňe gidibilmeýär. Eger Putinden we Jumhuri Islamydan dynmasa. Sebäbi dünýäň ýüzünde iki sany döwlet bar, ýagy, ýagy diýmek serkeş. Hiç dünýädäki bar normatiwlere äsgerenak. Banditskiý metod bilen dünýäni dolandyrýar, bütin dünýäde terroristlere ýarag berýär, narkomafiýany öz bähbitleri üçin haýyrlanýarlar. Banditizm bilen dünýäde öz wliýat etýän döwletlerini dolandyrjak bolýarlar. Şu iki döwlet, biri Orsýet dolandyryp otyr Putin, o birem Iran. Bütin regiony bulaşdyryp oturan Iran. Dünýä indi hiç öňe gidibilmeýär. Sebäbi dünýä şeýle bir derejä ýetdi, hem tehnologiýa ösdi, hem dünýäň ýüzündäki klimat üýtgeşikli. Eger dünýäň ýüzünde şunýanak dünýädäki öz borçlaryny boýun alan döwletler boýun alan zatlaryny äsgermän eden-etdilik etjek bolsa, günbe-günden bütin dünýä hemme tarapdan howp abanýar. Şol üçin döwletleri mejbur etmeli, dünýäň ýüzündäki bar kabul edilen. adamzadyň karary gelip onuň içinde karary kabul edilen zatlary ýerine ýetirmäne döwletleri mejbur etmäne mehanizm tapmaly. Şu mehanizme ýetmek üçin hem iki döwlet esasy päsgel Putin bilen Iran hökümeti. Iran indi praktiski aradan aýryldy. Sebäbi düýn iň esasy Iranyň daşary ýurtda güýji bolup duran Hazbullaň ýolbaşçysyny Nesrullany öldürdiler. Hemme kadrowy ofiserlerini öldürdiler. Bir peýjeriň üsti bilen 4000 sany kadryny bimarystana ýok etdiler, öldürdiler. Hazbul e, Hamas terroristik topar ýaragly, raketeli ýüz müňlerçe Wsýo gutardy dargady. Iran hökümeti indi sesini çykaryberene oty. Muňam häzir eýýäm Iran halkynyň özi indi soňuna ýeter. I Putin. Putinem iki ýyldan golaý indi. Bütin dünýäň ikinji men armiýasy diýip kellesini galdyryp ýören adam ä iki kilometr öňe gidibilenak front nemelerinde-de. Orsýetiň içini Ukraina eýýäm Kursk nemesini bir oblastynyň ýarsyny eýýäm aldy. Putin gutardy indi. Şol üçin diktatorlar-da indi olara hasap edip bilmeýärler. Şol üçin Erdogan ýanak başga bir diktatorlara boýun boljak bolýar. Şolara hyzmat etjek bolýarlar. Şol üçin birje ýoly bar Berdimuhamet bilen haramzadalaryň sypmagy. Olam halka orun berseler, eger demokratik üýtgeşiklere, kanunçylyga ýol berseler, aktiwistleri azat etseler, türmäň ýagdaýyny düzeltseler, şonda halk bir towar günälerini geçip biler. Biz ne şu gün özbaşdak, ýöne syýasy derejede hawa dünýäde özbaşdak döwlet diýip tanalan. O bir uly ýeňiş, uly üstünlik. Ýöne biziň ýurdumyzy dolandyryp oturan haramzada biziň ýurdumyzyň bar baýlygyny Putine satyp oty. Putine berip oty. Şony gollaýan adamlara paýlap oty. Ä şondan biz dynmaly. Eger ýurdumyza eýe çykjak bolsak. Eger indem beýläk kösenmejek bolsak. Eger indem beýläk çagalarymyz türmä gitmejek bolsa. Eger eje-kakalarymyz hökümetde işläbem iň soňunda türmä düşmejek bolsalar. Eger çagalarymyz ulaldybam armiýada öldürtmejek bolsak. Eger çagalarymyz ulardybam bu Türkiýede gulçulyga ugratmajak bolsak, öz ýurdumyza biz eýe çykmaly. Dogry. Muhammet aga gaty dogry belläp geçdiňiz şu ýerde. Eger-de biz dogrudan hem kanunçylyk Türkmenistanyň içinde adalatlygy gorajak bolsak, biz hökman garaşsyzlygymyzy almaly. Onam hökümetimiz däl, onam Gurbanguly Berdimuhamedow däl, onam halk özi almaly. Şonuň üçin lider gerek, biri gelse biz yzyna düşjek. Hiç wagt yzyna biriniň yzyndan düş. Düşmäň geregi ýok. Hawa, geregi ýok. Öz ine mysal üçin sen köçäňde ýaşaýaňda, öz öýüňde birinji garaşsyzlygyňy al. Öz maşgalaňa eýeçilik et. Maşgalaň içinde adamlara hormat goý. Çagaňa, aýalyňa, ýaňky dogan-garyndaşyňa hormat goý, hormatly gürleş. Onuň garaşsyzlygyna degme, seň garaşsyzlygyňa degmeli däl. Bir ýaňky salyhatly gürleşip öwrenmeli. Ondan soň goňşyň bilen Oň ýaňky öňünde egilme, ol seň öňünde egilmeli däl, garaşsyz, arkaýyn ýaňky bir-biriňe hormat goýup gürleşmeli. Onsoň köçede, köçede bir bihepbe ýa adalatsyzlyk edýän bir uçastkowy bolsa, şol adalatsyzlyk ýa bir hereket, bikanun hereket etse, ony ýerine goýmaly. Goramaly, adalatlygy we konstitusiýany goramaly. Aýtmaly ýüzüne, näme üçin beýdýäň? Ýaňky administratiw ýollary bar. Arçyna aýdýaň, arçyn etmese, ýaňky etrap polisine aýdýaň, etrap polisinem bar ýok bol diýse, bolýar diýýäň. Aý, ýazýaň hat welaýat polis bölümine. Olam ýok, bar ýok bol diýse, ministrine ýazýaň-da, kopiýasyny prezidente iberýäň. Sebäbi ol kabinet ministriň başlygy. Şeýdip ýaňky konstitusion ýollarda gidýäň. Eger-de bize konstitusion ýollarda şu zatlary mümkin bermeseler, Onda biziň hakymyz ýok, hakymyz bar başga ýollarda gitmäge. Şonuň üçin Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowlaryň hökümeti bir zada düşünmeli. Siz adamlara konstitusiýanyň işlemegine ýaňky we ony goramagyna päsgel berip gitseňiz bespredellik size garşy döräp tohumyňyz bilen gyrar, maşgalaňyz bilen ýakarlar. Ine şoň üçin men häzirem ýene bir gezek duýdurýan, soňky wagtlar polis we MHM guramalary azjyk basyşlary halka azaltdylar, diňe aktiwistlere garşy göreşýärler. Halka basyş etmäň, halkyň gözüniň oduny almaň, bes ediň indi how, bular faşistler däl, bular öz halkyň, ol toýlap, seçip, Ýaňky gelin alyp, bile oturyşyk edýän adamlaryň, seň halkyň, sen şol bolmasa senem ýok. Azajyk Azajyk bir ýaňky adalatlyk bular gorap başlasa ýa-da bir-birine hormat goýup garaşsyz boljak bolsa goraň şolary gaýtyp dogry edýäň sen şu ýerde praw men seni golýan kanuny bozmadyň maňa basyş etselerem etjek däl sebäbi sen praw sen adalatly hereket etdiň diýip gaýtyp goraň aý ýokardan basyş bar elbetde ýokardan basyş bar elbetde Serdar bilen Berdimuhamedowa adalatlyk gerekkä elbetde olar basyşlar edip öz ýaňky hakyny, höküni, hökümetini ýörederler. Ýaňky dil görkezme berip, onsoň ertir men-ä hiç zat etmedim, öz-özünden tapan adamy, öz kellesinden tapan zatlaryny edýär, şul kanunlary bozýar diýip aýdarlar ýüzüňize. Ertir sudda oturanyňyzda ýüzüňize aýdar, men edil men saňa ýaňky karar berdimmi? Ýok. Onda näme üçin beýdýäň diýip seni günälär. Şonuň üçin şu zatlara üns beriň. Etrap polis bölüminiň başlyklary, etrapdaky işleýän ofiserler, welaýatda işleýän ofiserler, Aşgabat görkezme berdiläý zat diýip, görkezme hat üsti bilen bersin, ediň. Jogapkärçilik şonda. Dil görkezmesini bolýa bolýa diýiň-de, ýaňky adamlara basyş etmäň. Bespolezno, siz günäkär borsuňyz. Sebäbi režim ýykyldy. Putin ýykyldy indi. Putin Neme ýykyldy? Bullagy kim? Hiç zat. Nyýazowy öldürip, ýaňky metjide baryp sadaka beren bolýar. Gorkup. Şol ýaly gorkak adam. Muň ýaňky ne geroýçylygy bar, ne gahrymançylygy bar. Gahryman ýöne medaly bar. Ne munuň ukyplygy bar, ne munuň inisiatiwasy bar, ne munuň öňe gidiş ýaňky pikirleri bar. Hiç zady ýok. bilen tirýek neme ur diýseň hezil edip onda çempion. Başga zady ýok a. Näme üçin şul adamy biz milli lider edip ýörüs? Näme üçin şul adamy biz aý ine arkadagymyz diýip ýörüs? Olar ýaly narkoman, olar ýaly adamlary öldürýän, ýurdy dolandyrýan adamy öldürip, ýurdy basyp alyp terrorist bolup gelen bolsa, näme üçin biz ony arkadag edýäs? Kimiň arkadagy ol? Zulumçylygyňmy? Şoň üçin zulum ösýär. Kimiň arkadagy? Ýallaklaryňkymy? Ine ýallaklyk ösýär. Hany, ar-namyslyk, edep, paýhaslyk, adalatlyk, wyždanlyk, hany patriotizm ösýärmi, watançylyk ösýärmi Türkmenistanda? Ýok. Sen haçanda Arkadag diýip gygyryp dursaň sen watançy, ýok sen öz watanyňy gorap, halkyňy gorap, halk üçin hyzmat etseň sen duşman bolýaň. Onda diýmek halkam duşman-da şulara. Şeýle bolýada. Öz pikirleriňizi hormatly watandaşlar biz siziň üçin işleýäs ine Muhammet agada menem biz çykyşlarymyzy size bagyşlaýas size ýaňky şul düşünjeleri düşündirjek bolýas. Käwagt bizem ýalňyşýas, käwagt maslahatlar berýäs size, siziň maslahatlaryňyzy diňleýäs. Ýazyň kommentariýada aktiw boluň, wideolarymyzy paýlaşyň. Siz näme pikir edýäňiz? Murada, men men bir zat aýtjak, ýüzlenjek derwada. Neme Hanamow onsoň beýleki syýasy adamlar Öň, meselem, on bäş ýyl mundan öňçä gürrüňdeş bolamyzda hemişe aý halk hiç zat edenak, halk aýaga galanak, ozaň hiç zat edip bolanak diýerdiler-de. Ä soňky üç ýylyň içinde dört müňe golaý, dört müňden hem geçen eýýäm. Öňe çykan adamlar bar, sesini çykaran. Gije-gündiz häzirem dowam etdirip gelip oturan adamlar bar. Ä sizler, Siziň toparlaryňyz. Hemmesi täze döräldi. Ähä şula-da halk. Halky başga ýerden gözlemäň. Halk şula. Ähä şula jandan geçip öňe geçen. Şulaň içinde zor bilen hökümet hemme zady aýagaşagyna goýup, Türkiýe döwletine haýyş edip, millionlarça pul berip, Erdogany jenaýata garyp, bir topar adamlar zor bilen Türkmenistana äkitdiler. Ähä şu öňe çykan adamlar. Biz şulary gollamasak kimi gollamaly? Biz halk çykmaýar diýdik. Ähä çykdylar, indi şolary golla. Biz daşary ýurtda gezip ýörük. Daşary ýurtdaky şu wagt biziň e, yzarlaýan adamlar gije-gündiz oglanlar e, YouTube kanalynda, TikTokda, zatda çykyş etýärler. Öz auditoriýalary bar. Şulary gollaýly. Ähä şul öňe çykan adam. Bir eýle pikir etýär, bir beýle pikir etýär, o falan, bu falan diýmek, ol akmaklykdyr. Ol binamyslykdyr şu günki gün şony diýmeklik. Halk gerekmi öňe çykan? Ähä türkmenler çykdylar. Şu wagt 4000-e golaý biziň ähä soldatymyz bar, taýyn. Öňe çykan, gorkmany komment ýazan, sesini çykaran, sözüni aýdan adamlar bar. Berdimuhamediň şony ýanak ynamly güýji ýok. Ä biz şulary eger gollabilsek, şulary hereketini güýçlendiribilsek, biz uly güýç daşary ýurtda. Biz Berdimuhamede gün bermeýäk. Indi häzir hem gelibilenak, onuň ýygnagyna hiç wagt gelibilenak. Gelsin şu tak göreli şol. Hany bir gelsin. Biz häzir näçe adam bolup şony etdirmän otyr. Biz eger hemmämiz şu pikire gelip-de, öňe çykan adamlary gollaýlyň, daşary ýurtda gahar-gazaply şu haramzadalara bikanunçylyk etdirmäýin diýip niýetimizi düwsek, Şolary etdirtmeýär. Türmedäkilerem boşatýar, türmeleň ýagdaýynam düzeltýär, Türkmenistanyň içinde bikanunçylygam etdirmeýär, Türkmenistanyň içinde hökümetiň içindäki işleýän adamlaň aýlyklarynam kanuny bozmany ýaşap biler ýanak etdirip bilýär. Berdimuhamediň ýegenleri-ä hiç, ol indi bir eýýäm aradan aýyrdyk olary. Praktiski aradan aýyrdyk. Indi öňki ýanak edibilenak. Biz biraz hereketimiz daşary ýurtda agzybir şu siziň edişiňiz ýanak onuň öňünde san 200, 500, 1000 adam baryp gyýyk-çyýyk edip aýnalary döwüp oňarsak şony. Biz şony oňar bilsek, aňyrda şu haramzada hiç zat hem edibilmeýär. Biz şu pikire gelmeli şu wagtlar. Men şol üçin hemme öňe çykan adamlara aýtjak bolýan. Öňki oppozisionerdi, neme bolan, e, meň işim ýok, öň näme edipdir. Şu günki gün öňe çykdym, Berdimuhamet begini isleýärmi? Geliň biri-birimiziň yzynda duraýlyň, bilelikde hereket edeýliň. Gahar, gazaply, bütin dünýä jemgyýetçiligiň öňünde, posolstwalaryň öňünde, OON-yň öňünde, Ženewada gahar, gazaply hereket edeýliň. Berdimuhamet aňyrda gymyldabilmer ýanak edeýliň. Boldy Myrat aga. Dogry diýýäň. Muhammet aga, şunuň bilen biz efiri gutaraýaly. Biziň şu günki aýtjak zadymyz, şu efiriň netijesini jemlesek. Birinjiden-ä düýn ine Garaşsyz Garaşsyzlyk baýramy boldy. Ine şo ýerde Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow özüniň halkdan garaşsyz baýramyny bellediler. Biz garaşsyz baýramyny belläp bilemzok, biz garaşly intäk. Biz garaşsyz bolmaly. Olam garaşsyz baýramy bellemek üçin, garaşsyz bolmak üçin nirden başlaýar? Öz maşgalaňdan başlaýar. Şonuň üçin maşgalaňyzda adalatlygy, garaşsyzlygy goýuň. Ogluň bolýamy, gyzyň bolýamy, terbiýesini beriň-de, şoňa garaşsyzlygyny, ýaňky gorar ýaly düşünje bermeli. Maşgaladan soň köçä, köçeden soň etraba, etrapdan soň ýaňky welaýata geçmeli. Şeýdip, şeýdip biz aşakdan galmaly. Ýokardan-a galybilmeris, ýokarda diňe ýaňky korrupsionerler, hökümeti basyp alan banditler. Olardan bize tolk ýok. Biz öz özümizi galdyrmasak aşakdan, ýokardan bize kömek ederler, ýol açarlar diýip pikir etmeli. Şonuň üçin Diňe öňe gitmeli Türkmenistan ösmeli biz indi bul diktator ýolundan sowulyp normalny ýola bütin dünýä jemgyýeti nirä barýan bolsa yzyndan ýetip şola ozmaly başga alajymyz ýok Muhammet aga onda näme Bolýa sag bol Myrat aga. Şunuň bilen biz efirimizi gutarýas sag boluň sizede şular ýaly ýolly bolsaňyzam gelip goşulanyňyz üçin köp köp taňyrkasyn sag boluň edýän Bolýa sag işleriňizde bol Myrat aga watandaşly ta indiki duşuşyga çenli. Sag Indiki duşuşyga çenli sag galyň sag boluň.